based on the resolution adopted by the UN General Assembly 2025, was declared the Year of International Peace and Trust by the initiative of Turkmenistan. This once again clearly showed that the international initiatives promoted by Turkmenistan are aimed at the interests of society and supported by the world community. The President of Turkmenistan, Serdar Berdimuhamedov. The principle of our Arkadagly hero, Serdar, dialogue is guarantee of peace, and the masterpiece of our hero Arkadag, long live a peaceful live stream, call the entire humanity to peace and trust. Benim sözüm köle ertedi. Benim sözüm täzelikde. Kararnak sesi sen bolup. Mukaddes zatlaň hakyna, bütün dünýäniň hakyna. Saklanaly adamlar. You needn't look upon coldly. You needn't treat cruelly millions of people's fortune. In the name of endless sky. For the sake of the worth we cry. Let's stop, people. Günden güne, yıldan yıla, ötüp var yar vatanım, al yaşınlı, güller yari, ötüp var yar vatanım, dine birlikli kadın, basıp var yar vatanım, Halkara parahatçylyk ve ynanyşmak ýylynda. Alkışvarsın, şanvarsın, Gahryman serdarmada, döwlet ýagar, nur ýagar, yerden gül diyarmada, Halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýylynda. Our faith and belief to the healer Arkadag, blessings and glory to our hero Serdar. Belalar yol salmasın. Özleri diýen kıyınçılığımız goy hiç haçan yol almasın. Tutuş barlygyň hakyna, canly janlaryň hakyna. Saklanaly adamlar. All of us, both young and old, we always dream day and night of the miraculous, peaceful days. For the sake of everything divine, for the sake of humankind. Let's stop, people. Ýurdumyza bir taraplana, şanly 30 ýyl dolýar tarip ile, bilbiller, gaýry baglara goňar, asuda diýarma, bütün dünýä buwanýar, Halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýylynda. May success be a companion in the great endeavors, the bright path of Arkadag guides us on our journey. Endeavors of Arkadagly Serdar brings progress in the year of international peace and trust. Ýalňyşlary düzedelim, sylalyň biregi, yamanlykdan ýüze ureliň, ynamdyr dünýäň diregi.
halklar bir cebet naşgala yaşatın parahat durmuş. Anam baktı kadıma, lokman arkadamda. Alkış olsun, şan olsun, Gahryman serdarmada. Döwlet yağar, nur yağar, yerden gül diyarmada. Halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýygla. Our thanks and belief to the healer Arkada. Blessings and glory to our heroes.